Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Abu Zar razyallahu taala anhu iman getirdi şahadateyn okydylar. 28-lenjide beýan boldy. Indi bul 29-lenji kysmatynda Hazreti Abu Zar razyallahu taala anhuna Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdylar, sen şäheriňe pes dubara gitgin, mantykaňa dubara gitgin, bu ýer amin däl diýdi. Hazreti Abu Zar razyallahu taala anhu aýtdy, ýa Resulallah, siz barhak pygamber ekeniňiz we Allah hem barhak Parwardigar we bular batyl, Men näme diýip, şäherime imsimlige gideýin diýdi. Belki men imanymy bulara zahyr etjek diýdi we Hezreti Abu Zar-y Gyfary Käbäniň ýanyna baryp merdime kygyrdy. Merdim muny tanyn ýokdy. Merdime kygyrdy, merdim ýanyna jemlendi, aýtdy ki, O merdim, men diýdi, bir Allaha iman getirdim we Muhammedi öz pygamberim bildim diýdi. Kelime-i şehadateýni okydylar. We bul işleriňiz batyl-u harap diýip aýdyberdi. Soň şo ýerde Abu Jähl-u başga serkerdeler bardylar, hemmesi aýtdy ki, baryň muň dadyna ýetiň diýdi. Jawanlaryna aýtdy-da, munuň iýmitini beriň diýdi. Ana şo boldy ki, Hezret Abu Zer özi aýtýar ki, meniň janyma geçdi bular diýe, ýani ýapyşdylar. Hezret Abu Zeri hili urdular, orta alyp. Garyp ki öldürseler, Hezreti Abbas, razyýallahu teala anhu, pygamberimiziň ata dogan agasy bolýar, öple iman getiren ýokdy. Abbas geldi-de özüni diýýär meň üstüme taşlady diýýär. Soň merdim aýtdy diýýär ki, duruň-o merdim, urmaň diýdi diýýär. Soň merdim aýtdy diýýär ki, uraly muny öldürjek diýip ýene ýapyşýar diýýär. Hezreti Abbas aýtdy diýýär ki, aýa sizler kabile-i Gyffardan bir nefer öldürjekmi? Deraliki sizleriň ötüm-geçim ýoluňyz, tüjareti ýoluňyz hem kabile-i Gyffaryň üstünden bolýar. Eger sizler muny öldürasaňyz, onda sizler nirden ötjek diýdi diýýär. Tüjaret nirden etjek? Sizlere kabile-i Gyffar o ýerden ötere goýmaz diýip, Hezreti Abbas şo merdime aýdandan soň diýýär, merdim yzlaryna gitdi we meni terk etdi diýýär. Soň bul günähä ötdi. Hezret Abu Zer öýüne gaýtmadylar. Çünki zahym bolandy, hopsaýy. Soňunda ertesi ýenedem Käbäniň ýanyna bardy. Käbäniň ýanyna baryp, Hezreti Abu Zer ýenedem merdime kygyryberdi. Ýagny dawet ediberdi merdime islama tarap. Ana ýenedem munuň janyna birki jowan ýapyşyp ýene urdular muny. Ýenedem Hezreti Abbas gelip düýnki aýdan gepini bulara aýdyp, Hezreti Abu Zeri elinden aldylar. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Zere itla berdi ki, sen indi git öýüňe tarap. Ana soň Abu Zer razyýallahu taala anhu Pygamberimiziň gepini aldy-da, mantykasyna tarap hereket edip gitdi. O ýere barandan soň merdimi dawet berdi islama tarap, kabylasyny dawet berdi. Hili insanlar musalman boldy Hazret Abu Zeriň elinden. Indi geldik bulaha üçlenji nefertiki onunjy ýylyň ahyrynda, on birlenji ýylyň owalynda bular iman getirdi, üçlenji nefer. Törtlenji kimte? Törtlenji Tufeýl ibn Amr Dawsi. Tufeýl ibn Amr, Daws diýen kabyladandy, özem bolsa zeberdest şaýyrdy munuň. Daws diýen kabylanyň reisi bolýardy. Daws diýen kabyla Ýemende ýaşaýardy, Ýemenden gelenti haja. Ýemenden gelenti, merdumy Mekge munuň istikbalyna ýügürişdiler. Abu Jählem, başga-başgalaram bul zaman ki Mekgä girip geldi, hemmesi munuň alyndan ýügürdiler. Köp muhterem insandy bul. Lihaza, näme üçin diýende, merdumy Mekge Ýemenden tijaretlik etýöti. Munuň nanyny, duzuny köp dadanty. Şo lihazdan merdumy Mekge bul Mekgä gelensoň ýügürişip alyndan çykdylar. Soň ýaňky Abu Jähel Tufeýl ibni Amr aýtdy ki, Seniň gelmekligiňe gara-u bizleriň Mekgämiziň aşuftalygyna gara. Mekgämiziň haraplygyna, naamynligine gara diýdi. Tufeýl aýtdy ki, Nädip Mekgäňiz naamyn diýende, Abu Jähil aýtdy, Bizleriň içimizden bir biakyl turdy diýdi, nauzubilla, Pygamberimize aýtýar. Pygamberlige dawa etdi, bizleriň maýdamyzy ketdäniň aýdanyny etdirmedi we atany awlatdan aýyrdy, hulasa biittifaklyk Mekgäniň içine taşlap goýdy diýdi. Mekgäniň içinde amyn galmady diýdi. Soň ýaňky Tufeýl aýtdy ki, Närakam adam Muhammet diýdi. Ýagny ol näme üçin bul işi etdi diýip soraşdyryberse, soň bolsa bular Tufeýl aýtdy ki, Sen hem ýanyna barma diýdi. Eger ýanyna barsaň, onuň jadugerligi saňa täsir eder diýdi. Eger sen şoň ýanyna baryp, bir dakga gepini eşdägaý diýdi. Tamamy ählu hanawadaňdanam aýrylarsyň, bul reisligiňdenem aýrylarsyň, riýasatam gider. Hulasa şunýam bir majburyýet üstüňe gelip galar diýip, munuň ýaňky gulagyny doldular gepden. Tufeýliň özi aýtýar, aýtýar ki, men diýýär, indi korkdum diýýär. Ýene şol Muhammede duşamaýyn, ýene şonuň jadugerligi maňa täsir edamasyn diýip, men gaçyp ýörün diýýär. Soň diýýär, ertesi men Käbäň ýanyna bardym tawaf üçin diýýär. Soň barsam diýýär, ehtiýat edip bardym, gördüm ki, Käbäniň ýanynda namaz okyp dur diýýär bir jawan. Maňa aýtdylar diýýär ki, mana şul adam diýdi diýýär, şuň ýanyna barama diýdi diýýär. Men diýýär, gulaklaryma pagta tykdym diýýär hatda. Eşitmäýin diýip, gulagyma pagta tykdym, şunuň gepi gulagyma gelmesin diýip diýýär, Käbäniň daşyndan aýlandym, gördüm ki, bul diýýär, Kuran okyp otyr diýýär, bir zat okyp otyr diýýär. Soň diýýär, men aýtdym diýýär, özüme diýýär, nefsime ýagny. Aýtdym diýýär ki, Eý Tufeýl, sen bir akylly adam, şair adam, fasyh adam, hop bir adamyň gepiniň ýaramaz, ýagşylygyny tanymajak bolsaň, imtiýaz edip bilmejek bolsaň, sen bul riýasaty näme etjek diýip özüme özüm aýtdym diýýär. Ana şo boldy diýýär ki, gulaklarymdan pagtamy aldym diýýär, gel şunuň gepini bir eşdeýin diýip diýýär, ýanragyna bardym diýýär. Barsam diýýär, munuň okyp oturan zady ne şir, ho, ne jadugeri, ne falbinçilik, munuň okyp oturan zady ýüregimi parykidiberdi diýýär, Kurandy-da, ýüregimi parykidiberdi diýýär. Men şu ýerde bildim diýýär ki, Muhammet ne jaduger, ne şair, waky'an munuň gepleri hakykat-u rast diýýär. Soň diýýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýerinden turup gidiberdi, men yzyna düşdüm diýýär. Ony täsir etdi-de. Merdimi müşrik ýaňky merdimleri pygamberimize tamas allara goýan ýokdy. Tamas alsa, onda merdim köpem musulman boljak ol. Ana şo boldy ki, men diýýär, Muhammediň yzyna düşdüm diýýär. Pygamber Hudaň yzyna düşdüm diýýär. Soň gidip-gidip bul bir hawla girdi diýýär. Hawla girdi, menem yzyndan böküp girdim diýýär. Soň menden sorady diýýär ki, näme işiň bar? Men hemme majerany gürrüň berdim diýýär. Meniň adym Tufeýl, ho Ýemenden geldim. Hop, merdim maňa şöýdüp düşündiripdi, lekin bul galat ekeni. Meni-hä diniňi düşündir, eşdir ki, närakam diniň bar. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Tufeýl ibni Amra tamamy zatlary öwretdi, aýtdy, dini öwretdi. On ýaňky nämäni okypdy? Mana şul Alhamdulillahi nahmaduhu we nastainuhu we nastagfiruhu ana şuny aýdyp berdi ýagny. Ýagny Allah tebarek we tealaň uluhiýetini bildirdi. Bu zatlary aýdandan soň Tufeýl aýtdy ki, ýene-de bir defa aýt diýdi. Ýenem aýtdy. Ana soň ýaňky Tufeýliň özi iman getirdi, musalman boldy. Musalman boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muňa taýynlady ki, sen bu ýerde köp durma, mantykaňa git Ýemene diýdi. Ana bulam Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýdanyny edip, Ýemen tarap hereket edip gitdiler. Baryp kabylasyna düşündirdi imany, awal bile atasyna aýtdy. Atasy fawran musalman boldy. Soň aýalyna aýtdy, aýalam musalman boldy. Amma merdimi bolsa beter bir kunt musalman boldy, derrew bolmady. Beter dowam tartdy. Şonuň üçin Pygamberimiz hijret edip Medinä bardylar. Medinä baryp birlenji ýylam ötdi, ikilenji, üçlenji, törtlenji, bäşlenji ýylyň ahyry, altylenji ýylyň awalynda Gazweý Handak bolundy. Gazweý Handakda kafirler tamamysy 10 muň leşger bolup Pygamberimize nist etmek üçin Medinä baran bilen handaklar gazyp hili gynalandylar. Ana şol Gazweý Handagi uzakdan eşdenti bul. Şrakam uruş barlygyny, ana soň hereket edip, 70 ýa 80 hanawadasy bilen musulman bolup, Medinä hijret edip gelýär, gelse wagt kafirler şikest diýip, musulmanlar Medinä gelen ekeni. Ana altylenji ýa bäşlenji ýylda Medinä gelýär munuň özi. Takryban alty ýyl, ýedi ýyldan soň gelýär. Ana şoňa çil hanawadasy tizlikde musulman bolmady. Ana bul Hezreti Tufeýlem şo iman getirenti. Soň Jengi Ýamamada şehit boldy. Jengi Ýamamada Hazret Tufeýl şehit boldular. Ana bul hem zeberdest adamty musalman boldy. Müşrikini Mekgäniň bilini duwdy munuň musulman bolmagy. Bul tört boldy. Bäşlenji kim? Zimady Azdi diýöti. Bulam Ýemendenti. Bul Zimady Azdi Azd diýen kabyladan bolýoty Ýemenden. Bul bolsa däkterti. Beter ökde däkterti. Hususan diwanalary ilaç etýän däkter. Mirgeý, merizleri ilaç etýän däkterti. Bul diýen Mekgä geldi. Merdim ýanyna munuňam ýanyna çabalaşyp bardylar. Çünki merdimi Mekge, Ýemen baran bilen merizlerini muňa görkezýärdi, dawa muň ýanyndan alýardylar. Muň bilen tanyşdy. Merdimi Mekge muňa-da taýynlady ki, Sen ýene bir jynny bar billeň içimizde diýdi, şol jynnyň ýanyna barma diýdi. Soň bul Zimad aýtdy ki, Närakam jynny ol diýdi. Maňa şuny şeýle aýtdylar. Soň Zimad aýtdy ki, Jynny bolsa, men köşiş edip göreýin, biçäräni şypa bereýin diýdi. Pygamberimize şyfa berjek bolýar. Soň merdim aýtdy ki, onda bolýa ýagşy diýdi sen şyfa berseň. Ana soň diýe Zimat diýe Pygamberimiziň ýanyna bardylar, oturdylar, Pygamberimizden sorady gepleri. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gepleri aýtdylar, Kuran okyp berdiler, imany düşündirdiler. Zimat aýtdy ki, sen jynny däl diýdi. Men diýdi köp jynlylaryň geplerini eşidip gördüm, diwananyň gepini eşidip gördüm, amma seniň gepiň oň bile fark etýär diýdi. Ana şo boldy ki, bul däkderem iman getirdi. Bul iman getirenden soň kafyrlar, müşrikin, kamilen indi eýleýakdan düşdüler. Näme üçin? Ýemen baran bilen köpüräk şol ikisiniň ýanyna barýardy, bularam elden gitdiler, musalman boldular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bulara iman öwretdi. Ana şol bäş nefer on birlenji ýylyň awwalynda we onlenji ýylyň ahyrynda iman getiren hajyň mowsumynda merdum hili şikest iýdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hastagi-napezir dawetlary bilen on birlenji bi'setde mowsamy hajda merdim bilen mulakat etmekligi goýmady. Ýanyna bir gije, gije tarafdan ogryn barýotylar. Abu Bekr bilen Hezret Alini ýanyna aldylar-da, Ogryn öýlerinden çykdy ýarym gije, ýaňky merdim iki uzakdan gelip haýma tykyp, Arafat meýdanynda oturan bile şoňa bardy, pygamberimiz. Ogryn baryp, bir iki kabylanyň moýsefitlerine duşdy, amma olar ret etdi, iman getirmediler. Soň ötüp barýordy, alty däne jawany taryhy yslamda akylmantterin jawan diýip ýazylan alty nefer Medineden-te, Ýesribden-te, özem Hazraj diýen kowumdan-te. Bul alty däne jawan taryhda akylmantterin-u hyratmantterin diýip tanylan. Ana bul alty nefer öz işlerinde gürrüň edip ýetylar. Pygamberimiziň gürrüňinam etýolar. Hop, baryp ol Aws-u Hazraj Medinede zeberdestterin kabylalar ýüzlerçe ýyl bolan içinde biittifaklyk bol hana jeňgi baty bulaň. Soň şunam gürrüň edip otylar. Näme diýotylar? Birek aýtýor. Bizler diýor, Aws-u Hazraj bolup, Medinede ýüzlerçe ýyl boldy ölüşip gelip otyrys. Indi şol uruş Mekgede-de gorjanypdyr diýip gürrüň edip ýatyrlar. Mekgededem şol uruş hana jeňi gorjanypdyr, Beni Haşym bilen başgaň ortasynda diýip aýdyşyp otyr. Pygamberimiz aleýhissalam bärden salam berdiler-u bardylar. Bular soň jaý berdiler pygamberimize haýmasyndan. Soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem geplerini sorady. Pygamberimiz nesihat etdiler, Baryň-da moýsefitleriňize aýdyň-u, biittifaklyk etmesin diýip. Ittifak bolsun, ittihat bolsun, gepleri düşündirdi, gulaklaryna ýakdy bularyň. Jawanlar hili huşýardy. Soň bolsa bu jawanlar aýtdy ki, Eý Muhammet diýdi, seniň bul gepleriňi bizleriň moýsefitlerimiz eşitse derrew ýola geler diýdi. Şu gepleňi. Näme bolar ki Medinä sen barsaň diýdiler. Pygamberimizem şunýan bir iş agtaryp ýöti ýany. Ýani bir piştibani agtaryp ýöti, bir pena agtaryp ýöti, ta ki musulmanlara jaý berip pygamberimiziň yzynda durar ýanak. Hazreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, bararyn diýdi. Ana şo boldy, alty nefer şu ýerde jabaja iman getirdiler. Bularyň iman getirmekligi bemenzilei bir nehal boldy. Bir daragty nihaly ekseň, aýandada umyt bar ki, miwe berer, aýandada umyt bar ki, şaha berer, odun berer, saýa berer. Bul alty nefer Medinäniň miweleri bular. Ana şul alty neferiň elinden Pygamberimiz Medinä sygyşyk galdy. Medinä baryp din terakki edip gitdi şul alty neferiň, alty jawanyň fidakarlygyty, gaýratyty. Kim kim tol? Es'ad ibn Zurara razyýallahu taala anhu Beni Neçjardanty. Awf ibn Haris razyýallahu taala anhu Beni Nejjardan te, Rafi' ibn Malik razyýallahu taala anhu Beni Zureýkdan te, Hezreti Kutbet ibn Amir Beni Salameden te, Hezreti Ukbet ibn Amir iki iki neme bar, Beni Haramdan te, törtlenji Kutbet ibn Amir Beni Salameden, Ukbet ibn Amir Beni Haramdan, Jabir ibn Abdullah Beni Ubeýd bin Ganamdan, Ana şul alty däne jawan iman getirdi. Pygamberimize wada berdi ki, siz Medinä gelseňiz, yzyňyzda bar bizler diýdi. Kamil şemşirimiz siziňki diýip wada berdiler-de, bular şo ýyl soň gaýtdylar. Bul on birlenji ýylda-te. Gaýdandan soň bula alty nefer musulman bolup gaýtdy. Bular Medinä geldi-de, tamam gepleri Medinä gelip aýtdy, moýsefitlerine aýtdy. Indi Medinede öý galmady ki, pygamberimiziň zikiri bolmadyk bolsa. Hemme öýde pygamberimiziň muzakeresi boldy, dini yslamyň muzakeresi boldy, merdum bir amada boldy dine tarap, yslama tarap. Ana şo boldy ki häli inşallah soň beýan ederis, ýeddilenji ýylda ondan köpüräk bolup gelýär, on bir nefer musulman bolup gitýär. Üçle ahyr ýylda on üçlenji ýylda bilmeýän 70 ýa 80 soň aýdarys inşallah gelip musulman bolup gitýär, ana soň pygamberimiz hijret edip Medinä barýarlaram. Indi ana şul ýylda bolsa on birlenji ýylda. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazreti Aýşe inemiz bilen nika edentiler. Hazreti Aýşe bilen nika edente. Gerçi mun tefsil bar aýdyp oturmarys, bir zadyny aýdaly hadysda gelýär. Pygamberimiziň ýanyna Hazreti Jibrail geldi. Jibrail geldi-de, Aýşe inemiziň teswirini Pygamberimize görkezdi. Görk aýtdy ki, Eý, Resulullah diýdi, Allah farman beren, nikaňyzy Allah baglan, mana şul diýdi, mana şul, seniň aýalyň bolmaly diýip Hazret Aýşe inemiz görkezenti. Hazreti Aýşe o zamanda alty ýaşyndaky gyzdy, alty ýaşynda gyzdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Bekr jerýanda goýdy. Abu Bekr razyýallahu taala anhu muny janu dil kabul etdiler. Pygamberimiz Aýşe inemiz bilen nika etdi. Ijaby kabul boldy. Alty ýaşyndady Aýşe inemiz. Soň takryban ýed, on birlenji, on ikilenji, on üçlenji, üç ýyldan soň ýagny, hijretiň şu awal ýylynda Medinä baran pyllan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Aýşe inemiz tokguz ýaşyndady, izdiwaç edip öýüne alyp gitdiler. Ana bul dini yslamyň ahkamlary we Allah tebarek we tealanyň bul farmany. Bazy yslamsytyzlar, kafyrlar, ýa bidinler aýtýar, Bu narakam pygamber diýýär, alty ýaşyndaky gyzy ijaby kabul edip nika etse, tokguz ýaşynda şebi zafaf gurşasa, mundan gep bolarmy diýýär, ony Alla ýagşy bilýär hikmetini, bul barada bizleriň zehinlerimizi agyşdyrmaly däl, Perwerdigar pygamberimize emr eden we atasy Abu Bekir hem salkerde adam muny yşanan däl, pygamberimiz aleýhissalatu wessalam nika etdiler tokguz Takryban tokguz ýaşynda Aýşe enemiz Medinede awwalin ýyl hijride. Ana soň Pygamberimiz Aýşe enemiz bile ijaby kabul etdiler. On birlenji bi'setde te ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Miraja gitýär. Çünki Pygamberimize köp zulum boldy, köp zyýadaty boldy, hasta bolan te Allah tebarek we teala şunuň hastalygy gitsin diýip, rafi hastalyk üçin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy ýeriň ýüzünden Aýne, kança tabaka asmanlar, jennet, duzah, tamam zatlaryny seýr etdirdi, olam şu on birlenji besetde inşallah bady kysmatda baýan bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.